Assalamu aleýkum türkmen ilim. Sizi Tama Blog kanalynda hoş gördüm. Bu gün men size belki bilýänsiňiz köpiňiz, şonda-da Instaon diýen program arkaly Instagramdan foto, surat we wideony nädip skaçat etmelidigini görkezerin. Ineleken Instaon programmasyna girýäs. Girýäs. Eger kimde ýok bolsa skaçat edip alsyn Apple Store'dan. Tek Instagrama girýäs. Habib Nurmagomedowyň Instagramyna girýäs. Görşüňiz ýaly 18 million podpisçigi bar. UFC-niň şu mahalky çempiony. Şu telpekli adamyň suraty ganymat ýaly. Ýokardaky 3 toçk 3 3 nokadyň üstüne basýas. 3 nokadyň üstüne basamyzdan soňra kopirowat ssylka diýip çykýar. Ssylkany kopirowat edýäs we täze Instaon programmasyna gelip kopirowat edilen ssylkany wystavit edýäs, goýýas. We şu streloçkany basýas. Biraz birazjygam garaşmaly. Garaşamyzdan soňra häzir az wagtdan skaçat edip başlar. Internetiň tizligine-de bagly biraz. Biz bu programma diňe iPhone üçin ulanyp bilersiňiz doganlarym. Indi görşümiz ýaly skaçat edip boldy. Galereýa gireýli. Galereýa girýäs. We Habib Nurmagomedowy görýäs. Kanalymyza goşulmagyňyzy köp haýyşt edýän doganlarym. Laýk goýuň, kommentariý ýazyň we bizi podpiska bilen goldaň. Hoş sag boluň.